Nadejny alfazi. Ben başka da ben abi. Beşinci klas okuwçylary eger men aýdymy gaýtalýan bolsa entek men hiç zat etmedim. Eger çağalar sen dinleýän bolsa, ýa bir aýdymyň içine bir kysany ýeňiljek sözi goşup goýup berýän, edir şo jagaş ýerine ýatlaýarlar da okuwçylar gaýtalap ýörler onu. Olu aýdym däl men üçin. Bahar Hojaýewa aýdala gatnaşanna egerde çağalar men aýdymy gaýtalaýan bolsa dinlep men hiç zat etmedigim diýär. Ne gurbaş? Sen aýdymyňy çağalar ýetkinjekler dinleýän bolsa, sen hiç zat etmedingmi? Näme şo gerekmi? Hawa. Maňa gerek. Bir gyrylşdyrarlar. Menki çağalar dinler ha. Rekord öwdüňem megisi dinläpdir. Hawa näme? Ahlat edip zahmet çekip çıkaran aýdymmy dine. O çağalara maýtalaya, ullara maýtalaya. Ene elbetde ol Bahar Hojaýewa halipamyz ol aňyrdan görýär. Oňam diýäniň jany bar. Oňam men oňa alalaşma ýa neme dema. Olar kän dinlän, kän neme gaty bir ulu zat talap edýärler olar. Ulu zata garaşýar. Olar ünni halipadan olar kän dinlän Orayım tatlı sesten maçlar himme da dinleyen ne bular ucu bagajlı yönüne misal için men öň daýawdym. Indi horlanım öň daýawlyk moda diýip tokkoja bolýan himme kişi hordur. No tokkoja bolýan bolen boynuňa rahat çaşy dakyny çeýdýän bol üýt köşejek görülýär. Gurbaş ata, eň eşiklerini, aksesuarlaryny nerden satyn alýanlar öýdýär? Berde söwda Instagram accounty bilen Türk online magazinlarining original brendlerinden satyn alýar. Şeýdibem, Nadejny aýdymçy rekord töw owadan geýnýär. Edil şu wagt. Berde söwda Instagram accounty amatly baha ödürleýär. Bir türk lirasy, bary ýok 80 tenge. Uçorda tiz wagtda gelýän bahasy. Ýol bilen paýarrak gelýän bahasy. Targyd etmek üçin Nadejny accounty. Ne döwür ne horluk moda, ne horlanlyk. Bizem döwürden galamdyk. Diýjek bolýan adam döwür şunu trep edýärmi? Şonu çykarýar bizem. Bizem döwürden galamda. Ýöne merdan şu çağalar aýdymyň dinletjek bolan. Hem aýdym gaýtalap duranoklar da. Şonu dinletmek üçin hem ulluqa zahmet ýatyr şoň arkasynda sen bilýän, içine gelip görsiň. Hemme kişiň aýdymyny gaýtalap duranok çağalar. Döwür şo çağalan gaýtalaýan aýdymyny diňç alýan ýa hiç kime ýetmän ýördi göwnüm sen rekord edýäň diýän bolsa, bizem döwürden galjak, bizem döwür bilen ýörejek. Pikirme şeýle, her kim öz pikiri bar. Men olaň pikirler bilen hem alalaşýan sebäbi. Köp görüp halipa da olar o. Aýdymy hid etmege maňsat dälýär. Şuň kunna gaty kyn. Sebäbi neme känne? Önüm kän, täzelik kän, ýöne täzelik. Konkurensiýa uly. Gatyly. Görüşmeli. Näme üçin gülüp sen? Ey şonu var ha. Da ne olacak? Bir can edip. Ey kän gülýän, ýöne gülýän, ýöne näme? Agrak gül. Gülmän agrafragym bol. Şeýden bol. Agrafrag adam bolýan bolen. Maýdanyň ýara ýöne hondan merfram bol. Diýä. Ne düşünmeli sana? Ýöne var ha. Gülenin ben patlisin. Bök kalçkada verdiler, sana da ne diýerler. Bök gülýän bolýar. Benim gülýän. Bakym sana da verirler, o açylda durdum ben. Ne doradım. Indi kim diýer, nerden diýdi. Taze bol. Alından Hudaý ýetdi. Benim gülüge aslında. O senin öwrak gene bolan. Edil men ýar. Men kän gülýän o. Gülmekden aýyrmak. Näme üçin häzirki döreýän aýdymdan ömrü gysga?
Häzirki töreýän aýdymdan men gidipdi. Näçe wagt boldy şu wagt rekord döwdüňi? Rekord döwdüňe bar, atma rekord döwdül. TikTok'da şo goýup berkim düşürýär nemesi bar şoň bilýäňi. Iň trend, iň aňyr baş aýdymlar 3000-den geçilen noktada. Selfie etip goýýanlar. O öldür şeyde entek diňe menkiden goýýanlar, o aýratyn alyp goýýanlar o taýda görünen nokta. Olam bir barbirini bahadır etmekden ýar. Aýratyn öz aýdym alyp öldür düşürip goýýanlar. Hasaplamamyzda gün TikTok'un özünden girip düşýänler 5000 owrak, 5,5 ming owrak. Munyň aýratyn alanlaram duş gelýär-de görüp oturýar. Ýöne şuňa ömrü azajyk uzyn boldy. Ya dowam bolsa aýdymda o taňara. Ömrü uzak bolsa gowasynda. Oy, ýöne soraga dolanyp gelýär. Näme şununda häzirki döreýän aýdymdan ömrü gysga. Ol diňe bir türkmen aýdymyna däl bütün dünýä boýunça. Nereden şu kaçtı bak hiline de gaty bagly o zatlar onu. Hiline de bagly nasan önce. Hilem gowurmasa uzak duran o bilýän. Ha. Öň internet ýok. Inni internet ulgamyz össü. Ne plan ýa-da bir kaseta wa diýse gidip aljak bolup şonu dinläp bir aýdym çykarsaň ýaýratmak dert. Kiçirägem bolsak bilýärsen, näme de bolsa. Bunu şun sen şey deyip TikTok'a bir burada düşürsen erti yıllık sen. Ne şondan mı kadiyen nereden? Lalaşyan. Lalaşyan. İnternetin yokluğu için. Oo yokluğu innem internet olğam össü çıkyan batken, batken yer kim şey deyip mesela şu TikTok görüp oturkan Goğdak bolmasa varan ýüne goğdak çykdy, ol bul çykdy. Goğdak bolmasa geçirip durýan-da. Men pikirimçe de var, ýöne çykyp dur, gowdan gowda çykýar şondan. Janna Friski bir interwýusyny men aýdymçy däl, aýdym ýerine ýetirji diýipdir. Ne provaşdan aşaýda sonra aýdymçy bilen aýdymy ýerine ýetirjin tapawut näme? Seret nereden? Aydımçı sesi var, vakanın sesi var. Neredeyse yettiye. Yani aydım aydıya, o sesi var, vakanın sesi var, aydımçı. Aydım yerini yetirici. Sesim olmalı yani, aktörçülük kuyu olmalı. Şu sahna çıkanına şov öğretmeli. Sahnada şov olmalı. Yani tansı kuyu olmalı. Sahnada olmalı. Ay, bir söz bilen şoň baran yer ala ýaz bolmaly. Men pikirimçe ana tapawdy. Şunu bildimmi? Ha. Urwas ne aýdalla bildirme rubrikasy. Rubrika bilen tanışdyň. Başladyk. Başlaly. Oýnalym ýerine. Ýöne bildirmeler. Tak. Güläýmegin o. Men bezokdy. Sözden Mehmet'den. Gurulöş da. Şeylem ya. Gurulöşmeli. Saglyga malyk toraşa. Yola bu beýsek biler. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Näde? Enim. Olmam. Yaxşı. Şu ara kalan şakaladımız var arasizki. Şon nereden aldığı? Ara kalan şakaladımız var ha. Piyanina suratı var ha yüzün no. Rasiski mi nemin? Huşun yok. Huşun yok ay benim var ha. Dinge garap o şunlar dinge banani ýan onlar aýda gorlan çok boluplar olam beter demre diýe. Winni buğada. Winni buğada. Ben näme ýaňy bunda? Ay, ağzımlar radiyem bunu ortan ýan ýa. Ay tere kuntere oynap ýordun da. Ay şunlar ne? Dilma gördüm.
Tekerin yamattın mı araqı? Ha? Tekerin yamattın mı? Kapı günde vay senin var. Tekere ne oldu? Yumca rafif görsün mü ya sana? Böyle düşünün. Dinge şu günler pırtıkal dişen o dostun ve. Dinge pırtıkal. Malade. Eş araq telpe arkıttın ha bir ayda no. Kim var ayağını? Ha? Yanda adam yok. İbova. Qarpıdı. Şu qarpıdı yardın alma araq qarpıdı. Sarloqdan aldın ha. Alo. Alo. Pişikki alaq bolupsun ay gurla da o. Ne hemen karpuz ne yerden aldın? Kemper dinlaydı. Qarri. Parçalar yalaq gurlaydı o. Yok bu tilpek aldım tilpek ne böyle düşüyor mu? Bak ya. Palço. Ha? Burada. Ey dinle. Oo. Araq kirpi var umudan çıkan mazin var yaqa. Leyli saç kirpi. Oo. Sonra hepsiden çıkayıptır oğlum. Ne? O vakta yazıyor mu ne mi? Eyvah. Ay. Bozan getirdim zıppayı. Kovuştan fırladı bu. Ne hemen kovsu? Zıppak. Ne hemen zıppa düşünür ayıptan o. Latla Mercedes mi koyup duratma koymandım ben. Bulam yerinden gelmedi o. Dinle. Ya ama denizin arasına gidip sümkala bilen bir tekeri. Ya da bir şey yok mu? Allah bro avolon. Ne mi? Aaa. Sümkala. İştem sen şuma nerede? Oğlum git Beşiktaş diyorum. Yok tırnağı kadar aydı. Biz yerler. Yok tırnağı kadar diye dağıdım onu. Ey bu orada odanla havarlaşarız da. Ertiya varla sert değil. Barınla tamam et. Var ya. Bulanmur gitmiş atıyor öyle ha. Aydaly, sen Hakan Gurbaş Ataýew bolan bolsa, sen kim bolardың? Aydım sağ olmadım. Näme üçin? Ay. Bilemem. Hakan pulum soğuyup bererdin mi? Yok. Başgulugumdan giderdim. Uç orman bolardım. Arzumda. Çelikte. Yurt gelip şeýle her yurdun bir öz medeniyeti bilen tanışıp, aň düşünjäň aladyk. Iýiňe ýa-da. Ya bolmanyny firma açyp bolardım. Güýçli telekeç. Bize mümkinçilik bar. Döwlet berilen ähli şertler. Sadalykdan ziýan çekip gördüňmi? Sadalykdan ziýan çekýän ýeriň bolýar nerden? Entek sadalykdan ziýan çeken ýok. Şahyryň Gurbanalar Eriýewiň goşgysynda bar. Ýöne sadalykdan ziýan çeken ýerim gatken. Ýöne sada bolanmy mene degen, ýani sada bolmadyk bolsam bu derejä ýetmezdim diýip durýar. Dogry. Sadalyk Adam bedeýär. adam bedeýär diýip durýar. Men Şu wagta seni durmuşyňa täsir eden ýadynda galan sözden barmy? bar. Nähili? Nereden seret toýa gatnaýan, o diýen bizimni sunuwa dişgärde, dostum ýaryn kän bolýar. Ýöne men bir şahyryň şeýleri akseterleri.
ýatda galan, ýürekde galan bir täsirli setirleri var da. Dost bolmaz meýlisi oturanyndan toýuny hemmeler oňat gowurlýar diýer. Ýöne ýakynyňa getireningden köp adamlar daşdan oňat görlýär diýer. Şu sözler men hiç Gurbanlar eridir. Gurbanlar eridir. Şeýle setirler var. Gaty täsirli bolýar. Durmuşyňda seň üçin iň wajyp zat näme? Durmuşumda iň wajyp zat maşgalam diýer, maşgalam. Ene matan. Gülýalak durmuşumda we gahrman arkadagly serdarymyň saýasyndan şeýle bir ajaýyp durmuşdy. Ýaşaýatdy. Atuda ýurdumyz parahat asmany duruy. Esasy durmuşdy. Iň wajyp zat maşgalam diýip. Aýdym sazda iň wajyp zat näme? Aýdym sazda iň wajyp zat elbetde sesem gerek, okuýam gerek, Hudaý tarapyn bir zat berilmese ýa aňryňda bir zatyň bolmasa bolýan däldir boly mene irginsiz zähmet diýiljek de şuňa jogap. Men pikirim ýa-da. Öz pikirimde irginsiz zähmet. Erkegiň durmuşyny zenan maşgalan orny. Erkegiň durmuşyna zenan maşgalan orny başynyň täji. Zenan maşgaly elbetde biziň başymyzyň täji. Maňa wara şu meselede kän kişi her zat diýenne ýöne men öýdäki bilen maňa kän bolmaýan ýerime bolanok, kän bolýan ýerime köp kişi üstünlüge ýetmämek. Gençem kän kömek bar da. Adam birden nemeden okda düşünýärmi? Şolar bolmasa biz hiç kim. Doğru. Alalaşan, bolýan. Ýa-ýa naýyrgyn. Aýdaly sana biri bir karopka berdi. Şol karopkaň içinde de sen durmuşyňda ýitiren zatlaryň hemmesi şoň içinde. Ne şol karopkadan sen ilki bilen näme gözlerdiň? Yüzlük kardinalımızı yitirdik de. Şonu gözläp bolmaýarmyş, madam gatygally gazaly. Şol gözlerdiňmi? Eýdäkin ýüregi jümp bolandyr, kimiň alandan bilemdi. Başga zat diýdi. Bollanma çaltyrak. Şo karopka geldin de. İnşallah. Bagyt bey Bagyt näme diýseler pullur öýtmäk adamlar. Aksapa. Barmyň 400 san aýdym halipa jaň sag bolsun. Bagyt ýa aýdy otira pullur öýtmäk adamlar puluň goda köpeler müşkülasyndan gädenler diýer. Hemme şu görýän zatlarymyz, ýetendi derejelerimiz, bir ýaşaýyş durmuşymyz. Bagtda agzy bir maşgalamyz bar. Daýy şükür. Ene matam ýerine daýy şükür. Bir gülýäli ýurdumyz bar. Gahrman arkadamy diýen belläkeş, arkadagly serdarymyz bar. Ýurdumyz parahat asmanymyz duruy bagyt dene biz üçin. Ullakan bagyt toýda baralarda halkymyza diýsen uly derecede uly şowkuny hyzmat edip bilýär ullakan bagtda. haçan soňky gedek aglapdyň? Soňky gedek nerden? O bilece işleşen oglanym. Kiçilikden bilerek işleşdik, men bile dostum ýalakdary. Şu Gurbanlykda haja gitdi. Tügeleme. Allah kabul etsin. Şonu gelýär, menem arzum haja gitmek. Olam Gurbanlykda gitdi, haj edilýän wagt bolýar. Şu telewizorda gördüm watanyny. Geyinip çıkıp var, avtobuda minip gelýärler bolýan, mara şeýler gözümden ýaşakdylar. Ýaşak bir gözüm dolu da tolgunym şeýle bir duýgulannym. Allah jan hemmemize sana da bize de nesip etsin haj parymyzy ýerine ýetirmek.
Allah can şu yerleri, kerametli yerler görmek. Hacı Doğan'ımızın ziyaretler kabul olsun, Allah'ın dergahında. Canlar sağ olsun, bize de nasip etsin. Hemen de nasip etsin. Edil şu wagt aydala tomuş edi oturan tomuşu sana eme diyerdin. Canın sağ olsun. Görüp oturamadan näme bize golluk berip bizim gepleşigimizde seredip oturan tomaşaçylarymyzy iň gowardylar edýän. Canlar sağ başlar dik bolsun. Yeti bilmedik arzuwlaryny etsinler. Aha, aydanyň gelsin. Ha. Burbaş, sana da ulu üstünlükler arzu edýän, janyň sağ bolsun, başyň dik bolsun. Hemişe de rekordy döw. Benim nazyosun Guinness'ın rekordlar kitabına girmen arzu edýän. Sağ olsun. Tilap çağıran üçün köp sağ olsun aýdýan. Diýsen gyzykly gepleşikleň biri. Hemme saniýen ýarak bilýän, men görýän, seredýän. Amjanyň sağ olsun. Durmuşda sunatda arzu edýän şular ýa bu gepleşikleň ýygy gurup bolsun. Aydanyň gelsin.